Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Goloýda Eýrandaky türkmen fähra türkmenleriniň miras ojagynyň döredilmeginiň güni bellenip geçildi. Şu münasibetli Dünya Türkmenlerine Eýrandaky türkmen fähra türkmenleriniň edebiýatynyň häzirki ýagdaý barada maglumat bermek isleýär. Gepleşigimiziň myhmany miras ojagynyň başlygy Mansur Teberi. Assalamu alaikum, sağ olun, kadırlı dostlar. Hemmeňize taňyalky berýärin. Şeýle türkmen dilini we medeniyetini aladet ýasyňyz. Biz de berde öz ýagdaýymyza görä şu urda işläpýär. Gepleşigimiziň myhmany türkmen fähra türkmenleriniň edebiýat wekilleriniň biri Kerim Balkanogly. Dünya türkmenlerine İran'ın Kummet Qavus şehrinin yaşayan türkmenlerinin kızgın ve meherli salamını kavuşturmağa beren wagtyňyz üçin çäksiz minnetdarlyk bildirýärin. Köp salam olsun dünýäň özünde ýaşayan ähli türkmen oğullarıma hem de Azatlyk Radiosunyň hormatly dinleýijilerine 2 ýyl mundan öň ýaş bagşy Bahtyar Roziýewiň Eýrana gelip de hormatly dostumyz Nury Salaryň öýüne aýdyp beren aýdymlaryny dünýä ýüzündäki ýaşayan türkmen oğullarymyza ödürleýärin. Men bolsam Eýranda türkmen täräde ýaşayan adam Ýüsüp Nurtagyny. Diňläp hezanyň türkmen oğulları. Azal yerde mesken edim sol yana, azal yerde solasındır ol yana, yalan nedir karatasın oynan Mansur aga, inha goloýda şu miras ojagynyň döredilmeginiň güni bellendi. Näçe ýyl boldy miras ojagynyň döredilende we haýsy tepkitleri ýetirli? Näçe şair ýazyjy 1377-nji hijri şemsi ýylynda Kummetin Irşad Islamiýetyniň ruhsady bilen miras enjümeni guruldy. Şondan beri şairler, ýazyjylar ýyglandylar we bu ojakda işlemeni durdular. Bu ojak biziň döwletimiziň ruhsady bilen yani çoğun bolandırana edil 19 yıl geçipir bu ojagyň döreşine. Tögeleme. Inni gözüňizi tutulýan maksatlaryňyza ýetip bildiňizmi? Ýoluň niresinde şu miras ojagy Mansur aga? Bizim maksadymyz İran ordumuzda, öz watanymyzda türkmen dilini we edebiýatyny ösdürmekdi we şu urda da köp aladalar etýänler bilen edebiýatçy dostlarymyz, dogallarymyz we şu urda da döwlet dilini goldaýar, bize ruhsat berýär, bizde şolaň urfady bilen işläpýär. Indi bizim maksadymyz ene dilimizi goraýmak we onu ösdürmekdi we şu urda da işläpýär. Nesip bolsa kitaplar çap boldy, ençeme türkmen kitaplar, şairler ösdi, ýazyjylar ösdi. Indi şoňa görä de häzir biz şu maksadyň uğruna barýar. Nesip bolsa geljeklerde ol öz aýtýan maksatlarymyza da ýeter nesip bolsa. Indi geljekki planlar nähili miras ojagynyň? Indi bizim geljeklerde görmeli nähili ýagdaýlar nähili. Indi biz şu hem edebiýat uğurda hem goşgy uğurda, dessan uğurda işläpýär. Bizim tuwalama şairlerimiz de köpelli, dessan hekaýe ýazýarlarymyz da köpelli. Indi geljeklerde göres nähili. Indi onu kädatlar zamana baglanşy bolýar. Şoňa tutumlar bolýar da. Mansur Teberi türkmen tähradaky miras ojagynyň başlygy Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolsun agam. Minnetdar hemmeňize. Ah
taraftan arka geçin sol yana Acağı yerdeyim yetken edim sol yana Yalan nedir karadasın oynanay toplana Kerim ağa, Türkmen Fehradaky türkmenniň edebiýatynyň häzirki ýeten derejesi göz öňünde tutulşy ýaly, kanagatlanarlymy, nähili? Elbette Türkmen edebiýaty agzalanma, ilki şi Fehra türkmenleriniň gözbaşy bolan Türkmen edebiýat asmanynyň parlak ýyldyzy we hemde şam çyragy bolan Mahtumul Piragy. Bizim toprağymyzda ýatan üçin şol ýady gelýär we şol hemişe-de sözüň özüni bolup durýar döwlet ağa. Agly birlik hakda öwüt ýereden danalyk özün dünya göbeden ähli halkyň yüreginde ýereden Mahtumul Cemşit Jamy türkmeniň diýýär şahyr. Eýran türkmenleriniň edebiýaty hem şol belent mertebeli insanyň gözbaşalan edebiýat we häzirlikçe dünýä talabyna laýyk boldukça türkmen edebiýaty hem uly ösüşiklere ýetdi. Klasiki şahyrlaryň hemde täze sorta satiriki goşgular hem bärde şo türkmeniň hepdelik oturuşygyna, miras ojagyna şahyrlaryň we ýazyjylaryň eserleri ilgiderleyin okulyp we şol hakda nazarlar alınıp şi gurrundeşikler geçirilýär. Ýöne men esasy aglajak bolýan zadym bizim türkmen edebiýatymyz häzirlikçe bir uly ösüşiklere we uly derejelere ýeten edebiýat. Näme üçin dünýä türkmenleriniň uly buýsonjy bolan köplerçe şahyrlardan ilham alan klasiki şahyrlardyr. Ýanky aýtşym ýaly her ugurda matlap berýän şahyrlar bar we şol şahyrlar hemmesi ýokary okuwlarda okuyan oglar birin İran İslamynyň esasy kanunynyň 15-nji maddesinde ýazylan her bir raýat öz dilinde ýazmaga we okumaga haky bar. Şonuň üçin hem biziň İranymyzda hem şiýilden başlap türkmenler hem ýokary okuwlarda şo türkmen sapaklaryny geçirmäge ursat alyp we ýokary okuwlarda şo sapaklaryň biri şi edebiýat türkmeni bolup geçeni üçin şi biri uly büýsöndürýär döwlet ağa. Her ýyl bollukça kitap bolup we jurnal bolup çykýar. İran türkmenleriniň öňüne we edebiýat bilen gyzyklanýan adamlaryna ýetirilýär. Mirasyň hem öz internet sahypasy saýty bar. Miras adyny göterýär şol miras ojagynyňky bolýan ýagdaýlary ýakyndan tanış bolup we şol içindäki eserleri hem göz ýetirip bilerler döwlet ağa. Kerim ağa, Türkmen Fehra türkmenleriniň dünýäň beýleki sewitlerine ýaşaýan türkmenniň edebiýat wekilleriniň arasynda gatnaşyklar nähili? Şular kanagatlanarlymy, dälmi? Şu arada da maglumat beräýsiňiz. Döwlet ağa, bizde belläp geçişim ýaly biziň beýik buýsonjymyz Mahtumul Piragy biziň päk toprağymyzda ýatany üçin şoňa her ýyl uly dawaralar geçirilýär we şo dawaralara we Mahtumul güllerine hem köplerçe dünýä türkmenleriniň şahyrlary gatnaşyp durlar we döwlet derejesinde döwletiň öz çağırmagy bilen uly alymlar, edebiýatçylar, şahyrlar we ýazyjylar dawara gatnaşýarlar. Şol gatnaşmanyň esasynda hem şol şahyrlaryň, ýani İran türkmen Fehra şahyrlarynyň we dünýä türkmenleriniň şahyrlarynyň ýakyndan ara gatnaşyklary ýazatlary bolup durýar we olar hem biri bilen ara gatnaşykda dädip bolmaýar. Olar hökmen biri bilen ara gatnaşyklardygyny men belläpim gelýär. Men ýene de bir gele Türkmen Fehradaky ýaşaýan türkmenleriniň durmuşy baradaky geçirýän gurrundeşligine minnetdarlyk bildirýän Kerim ağa türkmeniň uly alymy Yusuf Azymowyň söz kökü öz kökümüz diýen kitabyny biz çoň çap bolmagyna höwes bilen garaşýar. Nesip bolsa şu kitabyň hem biziň türkmenimiziň edebiýatyna uly ýyl galdyrjagyny we biziň türkmen edebiýatymyzyň uly ösüşiklere ýetmegine sebäp boljagyna anamym bar. Kerim Balkanoglu Eýrandan Türkmen Fehra türkmenleriniň edebiýat wekilleriniň biri Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Sag boluň, siz de saglypda bolýaýlyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.